83-nji jelse Dersi Suneni Tirmiziden. Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Elhamdülillahi rabbil alamin we salatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýa we'l murselin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Elhamdülillah Allah Taalanyň fazly ihsany. Gijeki jelesäň wagty boldy. Adamzat 24 sagadyň içinde köp iş etýäs biz. Ondan şu köp işiň hemmesi biziň özümizden çürim şu. Halkdan çürim biz eger aňyrsyny gözleseň hiç kim hiç kimden çürim bir çöp-de galdyranak. Welew ol adamyky şu dünýeden çürim etýä, kyýamata imany ýok bolsun. Welew ol adamyky kyýamata imany bar, sogap üçin etýä. Inälekem sen görseň zenana adamsynyň hytmatyny etýä. Zahyran adamsynyň hytmat edýän ýalak, emma hakygatynda özünden çilim etýä. Şoň Hudaý bilen pygamber buýrupdyr, öz sogaby şonda. Öz taaty şonda, öz ybadaty şonda. Öýde zenana iýer, içer, bişirer, düşürer, hytmat edip dur. Zahyry görnende bir oglanşyň hytmat edýän ýalak. Emma hakygatynda özünden çilim edip dur. Şol Hudaý bilen pygamberiň dessury bar. O ony etmese yzynda dawa dörejek. Ony etmese oglan-uşagy aç galyp ýene özüne zähmet düşjek. Onam biz şu wagt iýýäs, içýäs, ýatýas, turýas, salam berýäs, şularyň hemmesi özümizden çürim. Halkdan çürim bir çöp-de galdyrmaly däl. Şol halkdan peýda ýok. Ine kem sen şu wagt biri biriniň motoryny üpderişýär bilýäňmi? Şo-da Kyýamata ynanmaýan adam-da bolsa özünden çürim. Şo näme diýip üpdermese şoň ady, abraýy, aý bu näjür adam gaty ýürek. Şoňa bir adam bir zat diýýär. Kyýamata ynanýan adam-da özünden çürim şony sogap diýip etýär. Sen şu atamana bir däne minusa münýäň ýa edara barýaň, otam şu tada zenana dik dur. Umuman ynsanyýet kök edip şoňa tendelim boşadylýar. Şo kimden çürim? Şu zenandan çürim däl ol. Sen özünden çürim etdiň. Eger sen Hudaýa imanyň bolsa, sogap üçin etdiň. Ondan çürim däl. Ýok, kyýamata imany ýok adamda, o-da özünden çürim etdi da. Şo öz adyny, öz abraýyny, Öz mugyýetini, öz ynsanyýetini kök etmeden hiç bir şey edip dur, şeý dälmi? Onsoň şu taýdan ýani biz näme iş etsek, haýgatyny özümiz üçin etýär. Halkdan üçin edemizok. Onsoň şu taýdan şoňki etýän işleriň peýdasy özümize öwrülýär. Şu taýda her bir iş etmeklikde biz şol işden sogap hantama bolup etmeklik ulakam bir zat. Onsoň şu zady inşallah taala hemişe gözüň öňüne alaýyn. Indi baraýly öz äsli dersimize. Babu ma jaa fi syfatil jenneti we naimiha. Pygamber Hudaý aleyhissalam o dünýäniň nygmatlaryny höweslendiripdir. O bize hakykat bir gün geljek, biz şu dünýäni äpberip gitjek. Sen hesap et, 50 ýyl mundan owal biziň hiç haýsymyz ýokmyş. Ýaşulramyz bar indi, 60 ýyl tutaýly. 60 ýyl mundan owal biziň hiç haýsymyz ýokmyş. Eýni şu gün, şu aý, şu ýer, şu ýurt, Şu gyk-çyk, şu yhtylafat, şu toýlar, şu ýaslar, dünýä gelmeler, dünýeden gitmeler, şu algylar, bergiler, bahaçylyklar, patyşalaň zulmy, patyşalaň edalaty, aý, bi gitse başga biri gowrak gelmermika, ýene bir zat, şu zatlar owaldan-da barmyşdyr. Öňräçik bir zat tagwym gözläp durkam, gadym Astrabady Gurganmy, Astrabat, Gurganyň gadym ady Astrabat daşyň. Şu wagtda bir mähelläň ady Eserabat özi. Oň gadym taryhy ýazypdyrlar. Otam şonda tagwym çekipdirler, tagwym ýazypdyrlar. Tagwymyň eteginde falança ýyl mundan owal diýip ýazylgy. Şonda ýazylgy 200 ýyl mundan owal. Türkmenleň Gyzylbaşlar bilen urşup piruz bolan gün diýip ýazylgy. Onda sen şo gün tesewür et, 200 ýyl mundan owal nagat adamlar gana bulaşypdyr. Urşupdyrlar, ölşüpdirler, gylyşypdyrlar. Piruz bolan piruz bolanyna hoş bolup, ganymat alan ganymat alanyna hoş bolup, keniz alan kenizine hoş bolup, at alan at, at alanyna hoş bolup, o nagadar adamy izil-mizil biçäre etip goýberipdirler, bilýäňmi, urşup diýip. O şo nagadar oglanjyklar aglapdyrlar, nagadar zenanlar dul galypdyrlar, nagadar ogullar ýetim galypdyrlar, nagadar yzyl-bizil bolup, yzda-çuw bolupdyrlar, bilýäňmi? O şolar geçip gidipdirler. Biz şu wagt ýokmuşdyk. O ine şu wagt biz şu wagt bar. Ýene näçe ýyldan? näçe günden, şaýat näçe sagatdan bolsun belli-dä, biz-de gitjek. Onda biz musafir sada. Bizde alyp gitjekler, onam şo taýdan o dünýä ýüregiňi baglap, o dünýä ýüregiňi berip, şoňa zähmet çekmeli. Ýa eýýuhen-nas, inne wa'dallahi hak, fela tegurrannakumul haýatud-dunýa, we la ýegurrannakum billahil garur. Allaň berýän nesihaty. Ýa eýýuhen-nas, eý ynsanlar, jynlar, gabatlaň gulagyňy. Her ýerde Kuranda en-nas gelse, Ýa eýýuhen-nas, eý, nas gelse zemin lefzi nas, ynsanlar, jynlar diýip hitap etdi. Ýa eýýuhen-nas, eý, ynsanlar, jynlar, inne wa'dallahi hak, bişek Allanyň wa'desi hak, ölüm bar, öwde, ölüňden soňra direlmeklik bar siziň başyňyzda diýýär. Näme ediň onda? Fela tagurrannakumul haýatud-dunýa, zindigi dünýe sizi aldamasyn diýýär. Şu motory, şu maşyny, şu ady, şu abraýy, şu maksatlary ki biz zendigide özümiz şon bir gowluk diýip tutunýas. Fela tagurrannakumul haýatud dunýa, zindigi dünýe sizi aldamasyn. We la ýagurrannakum billahil garur, aldan şeýtan Allaň ady bilen sizi aldamasyn diýýär. Aldan şeýtan Allaň ady bilen aldaýar, Allah Kerimdir, Allah Rahmandyr, Allah geçer ahym, biz musulman ahym, biz falan ahym, hi? Ýok, muňa aldanmaň diýýär. Belki näme etmeli? Amal edip, Allah tarapyndan hantama bolmaly. Pygamberimiz näme diýýär? Pygamberimiz diýýär, El-keýisu akylly adam diýipdir. Wal-ajizu akylsyz adam diýipdir. Iki adam bäri diýipdir Pygamberimiz. El-keýisu akylly adam kim? Wal-ajizu akylsyz adam kim? El-keýisu men dana nefsehu we amile lima ba'dal mewt. El-keýis akylly adam ol bir adam ki öz nebsini hesaba çeksin. Sen özüň hesaba çek. Men dana nefsehu. Özüň hesaba çekseň bolup berşiň, seň suratyň, seň syratyň, seň toýuň, seň ýasyň, seň muamylatyň, sen oglan-uşak hanabadada barakyň oturyşyp-turşuň, şi şerigata görämi? Ve amile lima ba'del mewt, ölümden soňra teýýarlyk görýän adam, şol adam akylly adam. Vel ajizu akylsyz adam ol bir adam, men itteba'a nefsehu hewaha, haý-höwesiniň yzynda, hahyşatlarynyň yzynda, ýüregine görä ýaşajak bolýar, islegine görä ýaşajak bolýar. Öz aýdanyna görä ýatjak bolýar, turjak bolýar, gezjek bolýar, gözlejek bolýar. We näme? We temennä alallah, Allahdan-da täze hantama diýipdir. Ki Hudaý meni bagyşlar. Pygamber şuň kellesi işlän şuň akylsyz diýipdir. Şu taýdan Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Indi jennete höweslendiripdir. Hadysny okyp bereýin. Haddesena Abu Kureýbin, haddesena Muhammed Muhammed ibn Fudaýlin, an Hamza Zeýýad an Zeýd an Ziýad et-Taýy, an Ebi Hüreýre radiyallahu anhu. Kal, Kulna ýa Resulallah. Bir jemaat bolmaly Pygamberimiziň ýanynda. Mübarek jelese, Pygamber Hususam nurany, o hem adamlar daş çöwrüni alyp otyrlar. Ýa Resulallah diýdik diýe, Ma lena iza kunna indek rakkat kulubuna we zahadna we kunna min ahlil ahiret. Ýa Resulallah, ma lena biziň ýagdaýymyz näce bolýar diýipdirler. Iza kunna indek, ýa Resulallah, her bir biz seň ýanyňda bolsak, rakkat kulubuna, ýüreklerimiz ýumşaşýar. Gözümize ýaş gelýär. We zahadna we kunna min ahlil ahiret. Dünýä höwesizlik gelýär. Dünýeden sowuklyk gelýär. Aý, çeksene dünýe ganymat bolsa bolar diýip, hakgaýt ýürege duýas. We kunna min ahlil ahiret. Biz ahyretiň adamlary bolýas. Hakgaýt ýüregimize siňip, biz seň ýanyňda bolanymyzda şeýle ýa Resulallah. Emma fe iza harajna min indik. Ýa Resulallah seň ýanyňdan çykdykmy? Fe enesna ahalina. Barýas öýe barýas, oglanjyk gülüp otyr, ol arkaňa münüp otyr. Ha, o hem öyle oýnaşyp otyr, bilen kawalaşyp gezip ýarsyň. Buna eşek mündir edip gezip ýarsyň, gyýyk, çyk. Oglan uşak bilen biz ons tapýas. We şememna awladana oglanly ysgap, awşap, gursagyňa basyp, fe ankarna, ankarna anfusana. Şony öz bolup duran ýagdaýymyzy özümiz biziň bolup ýörşümiz näjire bi? Pygamberimiz ýanyna baramyzda kyýamat ýadaşyp dur, gözümiz ýaş gelip dur, jennet gözüň öňünde, jähennem gözüň önünde, dünýeden sowuk. Hemme zatdan ýürek sowuk. Emma şu bäri çykdykmy, şu bu takýada üýtgeýär. Biz özümiz özümiz ýa Resulullah diýdik, şu bolup ýörşüni söýemde biziň ýagdaýymyz näce bolar? Fekale Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Lew ennekum tekunune iza harajtum min indi. Eger siz şu halatda iken meň ýanymda siz bolýarsyňyz, mundan öýe gideňizde-de şu ýagdaýda siz bolsaňyz, onda lezaretkumul melaiketu fi buýutikum diýdi. Onda perişdeler sizi gelip öýüňize zyýartyň, siziň zyýartyňyza geler. Siziň hakgaý sylag-hormatyňyz üçin siziň zyýartyňyza geler diýipdi. Eger şi meň ýanymdaky ýagdaýyňyz öýde-de bolsa-da diýipdir. Emma welew lem tuznibu lejaa Allahu bi halqi jedi bi halqin jedidin key yuznibu. Pygamberimiz diýýär, eger siz günä etmeseňiz diýýär-de. Bize diýipdir. Şu zamanyň bendelerine diýipdir, bize diýdigi. Eger siz günä etmeseňiz, Allah Teala bir jamaty getirer ki olar günä etsin diýe. Feýugferu lehum. Feýagfira lehum. Olar Allah Teala ýene bagyşlasyn diýe. Ýani Hudaý tebarek we taala şu dünýede ynsany bir tory ýaradypdyr, ýadyndan çykarýar. Bir tory ýaradypdyr, ýalňyşýar. Bir tory ýalňyşýar, günä etýär. Bir tory bagyşla ýaradypdyr, günä etýär. Da şu zatlar bolmaly, ta Hudaý Teala näme? Gaffaryýet, bagyşlamaklygy, zat etmekligi näme etsin? Ýüze gelsin. O Hudaý tebarek we taala şu ynsanyň wujudyna şu zatlar goýupdyr. O şu zatlar arada bolýan zatlar. Eger bir adam tesabat külli dünýe şu hiç kim günä etmese-de, ýene Hudaý Teala bir awal jenneti jähennem mukadder edipdir. O şu dünýe imtihan edipdir-de, ýene bir jamaty dörejek ki, şu işleri etsin. O biziň aramyzda bolup duran zat o. Jedid bir jamatyň döremekligine ehtiýaç ýok. Kultu ýa Resulallah, mimma hulikal halk? Ýa Resulallah, şu mahlugatdan nämeden ýaradyldy diýdim diýýär. Goýun bar, sygyr bar, düýe bar, eşek bar, onsoň näme, gamyş bar, ondan soňra ýaňky haýsy bir heýwany bolsun, gury har bolsun, tamam heýwanlar ýa Resulallah nämeden ýaradyldy? Aňyrsy näme şuň? Pygamberimiz diýdi, Kale minel me, suwdan ýaradyldy diýdi. Sen şu wagt her bir zadyň aňyrsyny şu kesseň, şoň aňyrsy suw. Ynsanda bir damja suwdan, tygyrda bir damja suwdan, baglar göze suwdan. Şeýdämi? Bakjalar göze suwdan. Tamamy zatlar iki ýerden çykýar nämeden? Suwdan. Ve cealna minel ma'i kulle şey'in hay. Biz şu suw bilen Allah Teala hemme zady diri etdik diýýär. Efela yu'minun. Allah'ın gudraty da göze. Sen şu ýeri göze ýeri gap-gara ýer şu. Suw şo suw. Ýer şo ýer. Emma tohumlar sepilende her gaýsyndan şo gara ýerden başga bir reňk, başga bir tagam, başga bir ys, başga bir zat çykýar bilýäňmi? Hudaý Tagalanyň gudraty. Ýogsam şo bir suw şo. Şo bir suw ýylanyň agzyna barýar, zäher bolýar. He? Şo bir suw gül içýär, gül bolýar. Şo bir suw kek içýär, o taýdan näme bolýar? Moşk döreýär. Şeýle dälmi? Şo bir suw ynsan içýär, o taýdan peşew däl bolup çykýar. Şo bir suw Hudaý tebarek muhtelif suratyny ýaradypdyr. Ýagny bärde içen bolanda bir suw, emma aňyrda näme bolýar? Başga parh etýär. Hudaý Tagalanyň gudraty. Ony sahabe diýipdir, Kultu el jennetu ýa Resulallah. Ýagny ýa Resulallah men jenneti soraýan diýipdir da. Peygamber mahlugat nämeden ýaraldy diýende suwdan ýaraldy. Onda el jennetu ýa Resulallah, jennet näme form? Ma banauha? Onuň diwary näzire diýdim diýýär. Jennet nähili ýa Resulallah diýdi. Kale labinatun min fidd. Peygamber aýtdy diýýär, onuň banalary, diwarlary, gasyrlary, öýleri labinatun min fidda, bir kerpiç boljak kümüşden. We labinatun min zeheb, bir kerpiç boljak gyzyldan diýdi. Hesap et, ýani bolsa sen şeýle diwar çekip goýupdyrlar. Kümüş gyzyl, kümüş gyzyl, kümüş gyzyl şeýle hemmesi. Oňam sahtymanlara gel, pellekanlara gel, penjareň kenarlaryna gel. Öý daşyndan görde, tamam kümüş gyzyl, kümüş gyzyl. Nagadar owadan bolmasa, başdan aýak tamamy binalar nämeden? Kümüşden gyzyldan. We melatuha el misk. Onsoň oň arasynda malat çalmalyda. Malaty näme? El miskul azfar. Beter bir hoşbu muşk diýdi diýýär. Hesap et, bärden gören nagadar owadan, aňyrdan ys geljek da bir hoşbu muşk geljek. Ol göýä hoşbu bolýandyr bilýäňmi? Näme diýýärler şoňa? Gije gijesinde bar ahim ys berýär bir gül. Şepbu diýýärler bilýäňmi? Bäzem bir belli-belli hemsaýalarda, zatlarda, öýlerde, haýatlarda bolýar, şo şondan geçip barýarkam bir gawy bir ys gelýär-de. Emma jennetde ýok, jennet şu durşunyň özi hoşbu-da. Jaý şo gadar owadan, arasynda manaty näme, muşkul, ýaňky näme, el-miskul azfar, beter bir hoşbu näme diýýär, muşk diýdi diýýär. Kokyp durjak daňa. Şeýle bir bar hoşboýy boljak. Wa hasba'uha al-lu'lu wal yaqut. Ajap bir zat. Daş bar dany. Ol ýerde badamy serip goýupdyrlar. Ýoluň daşy bar. Emgi tüňňi, şeýle dälmi? Ysboldy bar, gap-gara bolupdy. Başga bar, ýolda bar, daşy bar. O tada pyýasyň wa hasba'uha daş tamam daşlar iki bar. Derýaň kenaryndaky daşlar, öýüň kenaryndaky daşlar, ýolundaky daşlar. Tamam ýer ýurdy daşy bolsa, al-lu'lu wal yaqut, lu'lu bilen ýakut boljak diýdi. Biz bu zatlaryň adyny eşidipdiris bilýäňmi? Ýakutyň biz näme bir bahaly daşdygyny bilýäris ýöne owadan. Lu'lugyň nämedigini biz adyny eşidipdiris. Bir owadandan owadan daş boljak. We turbetuha za'feran. Gumy näme boljak? Gumy za'feran boljak. Tam sary gum, hoşbu, mulaýym, owadan gum boljak. Sen bir tesawwur edäň ode, diwarlar kümüş gyzyl, kümüş gyzyl, tamam hemmesi. Moşukdan-da manaty bar, beter hoşbu moşukdan, daşlar-da tamam lo'lo, ýakuto, şuňa meňzeş owadan daşlar, gumy-da zaferan, Pygamberimiz aýtdy diýýär, Men ýedhuluha ýen'am, la ýeb'as. Her kim o jennete girse, şeýle bir hoşluk bolar, ki la ýeb'asu, ol hiç wagtda kynlyk çekmer, we ýahludu la ýemut, hemişegi şonda ýaşar, Ol hiç wagtda ölmer. Ve la tebla thiyabuhum ew ve la tubla thiyabuhum Köýnekleri hiç wagtda köneliljek däl. Köýnekleri hiç wagtda köne boljak däl. Köýnekler hemişe, sen şo derläp otyň, burlaýyp otyň. Ýok, köýnekler hemişe arassa boljak. Ve la yufna şebahum, şebabuhum Jawanlyklary hiç wagtda elden gitjek däl. Hemişe jawan boljak. Hop, şu takgaça Pygamberimiz näme etdi? Teşwik etdi, tergip berdi. Indi hissi dowamy dawat näme? Pygamber şada gorkuzýar indi öyle. Pygamberiň dawatçy. Teşwik etýär, gorkuzýar. Gorkuzýar, teşwik etýär. Yzyndan nepdir? Talatun la yuraddu da'watuhum. Üç nefer bar, üç jemaat bar. Şolar şol üçüň jemaat bolsun, şefert bolsun, dualary ret bolmaýar diýip. Gaty gorkmaly şundan. Bir adamda bar, duasy ret bolmaýar. Şo betdogasyna galasaň, günüň bar ahym, ýykyp ýatyr, gürrüň ýok şoňa. Kimem ol? El-imamul adil. Bir adamyky, ymamyky adyl bolsun, padyşah bolsun, halyfa bolsun, emir bolsun, adyl bolup, şerigaty ýördüp duran patyşa bolsa, o-da betdoga edasa, dogasyny Hudaý Tagala ret etmeýär. Şuny şohy gürrüňde, ýeriň ýüzünde Hudaý Tagala höküm ýördüp duran patyşa bar. Wes-saimu hine ýuftir. Agzy arada adam agyz açjak wagtynda şonda dogasy ret bolmaýar. We da'watul mazlum bir adam mazlum bolsa, zulum bolupdyr. Şe musulman bolsun, şe kafir bolsun fark etmeýär. O şo taýdan bar ahym ýani şu günde men edara baramda bir mesele soraýardy şu taýda kaka şeýle şeýle men şu taýda mana istihdam bolugly. O falan meselem bar ahym men bir form zinimizi de men edip bilýän. O men şuny etmeklige ejaza barmy? Men oda diýdim, hop bula anne döwleti jemhuri islami, ady üstünde hi. Sen eger ýahudyň elinde işleseňde, sen eger mesihiň elinde işleseňde, sen eger ermeniň elinde işleseňde, sen aslynda hudaý ýok diýip bilen elinde işleseňde, sen şoňa imza berýäňde, şeýle dälmi? Aga men şu şeraýatyň bilen kabul işleýän diýip. We sen şoňa söz beripdirsiň. Innel ahde kâne mes'ûlâ, söz ertir kyýamatda soraljak zat. Sen yslama dine ters däl zatlary söz berip işläp ýörsiň, sen eý şo söz beren zadyň ýalak bana, şo bilen maň mamlaň bolmaly, behiç ona hakyň aý kafir diýip, o kafiriň maly halal ahym. Ýok o zöwrüň ýok, kafiriň maly halal, o meýdan jeňde halal bolýar. Ki dikleşip uruşýarlar ganymat alynýar. Bärki wagt sen Her bir ýahudyň eline işle, her bir kimiň eline işle, hetmin şo tada şu haky, şu aýdan, emza eden zadyňy bar ahym, dogruja durmaklyk gerek, ýogsam aý, döwletiň jübüne gitýär-da. Nä, gitse git, muňa nä berendir, garyba bereýin, ýok, hakyň ýok. Sen baýa şu tada dogry durma, näme üçin söz berip dursuň da sen, şeýle dälmi? Şu tada habardar bolmaly. Soň Pygamber näme diýýär? Da'watul mazlum. Musulman bolsun, kafir bolsun, bir adam zulm astynda galsa, şony Allah Taala duasyny kabul etýär. Da'watul mazlum diýen umumy mazlum şu wagt nagadar wagtlar bolýar enäni mazlum etýärler. Enäni bolsa gurup beren adamlar bar Hudaý saklasyn. Atany mazlum etýärler. Oglan şoňa mazlum etýärler. Aýaly mazlum etýärler. Onuň şu zulm astynda galyp durdy betdoga edasa bagtyň ýatyryp beti. Şu dost oglan başlady. Şu Besirabat Allahymyzda. Biz ýene aslynda gürrüň bolupdyr, bir zat bolupdyr, hulasa bir öýe gitmeli wagtym içdik, öýe ibermäpdir meni. O-da hakym içdi gitmeli wagtym içdik. Jany ýanyp, şu meni ibermeşiň ýalak, belkem özüňe-de şeýle bir gün nesip etmesin, ene-ataňy görmäsiň diýipdir daňa. Oňa şoň hesap edipdir, şu palança gün şo. Şu men palança wagt men gitmeýän welin, şoňa bir betdoga edipdir şo. Meni ibermeşiň ýaly, belkem özüň-de bir ýyl ene-ataňy görmäsiň diýip bir zat diýipdir şoňa. Şol oglan idäni zyndana düşdi. Dogry hesap edende özi aýtýar, men dogry şoň hesabyna görä zyndandan çykdym diýýär. Zenana mazlum bolupdyr, betdoga edipdir, dogasyna gaty Hudaý saklasyn. Habardar bolmaly. We da'watul mazlum, mazlum adam, kafir bolsun, her kim bolsun, zulum eden bolmaly däl. Eger doga etse, ýüň ýykyp eti, ýerfe'uha fewkal gamam, Pygamberimiz näme diýýär? Allah tebarek we teala şoň dogasyny o bulutlaryň depesine äkitýär diýýär. Ýani çalymjak kabul etýär diýip aýtdygy. We ýeft we ýuftahu leha abwabus sama, asmanlaryň gapylary ýeke-ýeke açylyp, we ýekulu Rabbu tebareke we teala, Allah tebarek we taala şu mazlum adamyň dogasy gögüň arşa çykanda, asmana çykanda aýtýar diýýär, Wa izzeti la unsuranna la unsara la unsurannaka walaw ba'da hin. Yzzatym bilen, ullugym bilen kasam, hetmi men sen kömek ederin, seň aýdanyňy kabul ederin, seň aýdanyňy ýerine ýetirerin, eger sen ýeke biraz wagt alsa-da diýipdir. Onsoň şu taýdan Malahym ýani özi şu pygamber şu jenneti öwüpdir, emma yzyndan näme gorkuzypdyr? Ki özi jennete girjek bolsaň, mazlumyň dogasyndan-da gaty gorkmaklyk gerek, emama adyl bolsun, ki bu zamany tapmak kyn bolguly. We saňa diýsem Malahym, näme? Agzalada wagtyň, agzçar wagty doga etmeklik, ulakam bir nygmat, we näme mazlum adamyň dogasyndan gaçmaklyk gerek. Inşallah Taala Allah Taala towfyk berse, erte agşam ýene-de Pygamber şu mübarek geplerini jennete höweslendirýän zatlar inşallah aýdyp bererin. Wessalam.